Salam erk mehriban eyleşler tagaman oturulmuşsunuz. Bitidin ähliňide jan saglygyny, asgal döwlet tüllügi, maşgala agda berligini arzu edýär. Bizi parahat toylum ekranna yaşadyan tınwatymyzyň hakkowanary milli lezermad gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman terdarmyzyň elmidama janlary sag ömürleri uzak tutýan tümli işleri diňe rawaşlyklary wesentin. Ine edebiyleşler biz şeýle ýaxşy adawlar bilen tidiň ähliňidi sunwatdan töhfet etýän kino sunwat atly gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäle çağırýar. Mehriban eyleşler, kino sunwat atly gepleşigimiziň hormatly mehmany biziň Halyp aktyormy Türkmenistanyň halk artisti Çar Berdiýew. Çar Halypa birek hoş gördük. Parahat watanymyzda gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman terdarmyzyň taýasyna biziň toýlarymyz toýa bayramlarymyz bayram bolýar. Biziň medeniýetimiz gülleýär, gulaçýar. Ähli orlarda bolşýar biziň kino sunwatymyzda da oly ösüşler gadanylýar. Ine sedem ömrüňizi kino sunwatyna, teatr sunwatyna bagyşlan Halypada. Elbetde bugün köwünde sede aýtmana, gurrun bermäne datkan diýsegem bolýar çaragam. Häzir gepleşigimiziň başyny ilk bir sunwata gelişiňiz hakynda başlaly. Soň gepleşigimiziň adyndan belli bolşýaly. Kino sunwaty hakynda söhbetleşigimiz dowam eder. Kiçilikden bäri öwretdik de. O wagtlar ýer döwürler ýa-ni bagyşlar barardy, üýüşip. Şahyrlar barardy, ýazylar barardy. Onu ýokman aýdym taýda bolýardy. O wagtda O. Onu spektakllar erterdiler. Şo zatlar bilen bütün töwürden başladyk da gatykçy wagt. Şol men eger ýadyma şeýle bolan ýalňyş bilen belli tekinji ýylyň gadyanna. Şol aşyragyň göçetligini gör. Şo ýadyma galdy, onu da garan tebäp şol sagyrlar batdyr, ýürek gelýärdi birdenim ekrany tik gidýärdi geň alýadym da. Bunu for ýadym kakamdan, agalamdan. Näşe şeýip alynýar, orun düşündirjek bolýardy. Men bu şeýle şo düşünlemokda sagyrlat geldi, o geç gowulýan yer bar. Aşaran göçetligini. Näet kowlap, näet gitip gidýär gapdala diýip. Şu zatlary geň arp fora berýärdim da. Bir adam o wagtlar aýdym sor köp barady, mäm çar köp barady, öwdel tekaf köp barady, Türkmenistan halkatytlary. Şolary öýkünip aýdym ýaryşyp. Şu wagtdan howes bilen oşadan bir tüýs sunwata amtyly urap birse, şo döwürde kökürlenje arzu islegler, şo geň armalar, howesler bilen ana teatrda işläpýär. Çaraga elbetde siziň deröden keşipleňiz teatrda bolşýar kino sunwatyna da siz görýäňizmi öz bir goşundyňyzy goşup halkymyzyň bir aňynda galan gowy filmler halkymyza hödürlediňiz da şol keşipleri biz bilýär. Elbetde bizim çağlygymyzdan siziň deröden keşipleňize tomaşa etdik ululuk. Şol filmlerde bilşimiz ýaly hem gülkülü keşipler bar hem şeýle biziň mert edermen şahsiýetlerimiziň keşiplerini jalanlyrýaňyz da. Ine özüňizi ilki şu kino sunwatyna Halypa kino rejissöri öz filmine çağırdy. Men hem işelik geldim di. Türkmenistan halk artisti kaporata gatmy kinode. Türkmenistan halk artisti artykçaly. Hurmo Hazym Radowa. Ay başda kän aktyor Nuralla berdi var. Tapar Muhammedsally bardy. Ay köp aktyorlar bardy. Ondan Ada bäşin wadi praktik tamam vardı. O vardı. Onu gördüm, onu benim baş kahraman ekenim. Senaryen berdiler, öwrenlik rahat ettik. Ona şey çok kino başladık da. Onu benim onu yer gelip meydana düşünmeli yerlerim kän artık salyplet ýaty. Onun käwa teatrda käletçe bolýandyryna. Kakam ýok çary beýtmenler. Teatrda bolýardy, kinoda ber ekrany seret diýip kynrak başlaýar. İlkinji gerek de. İlkinji gerek de. Desini öwrenşmeli eken. Aktör bolsam. Çaragyň özüňizem şu wagt Halypa bolýan. Şu wagt size görýäňiz artık Jallyp biziň Türkmenistanyň halk artistleri bir näçe Halypalar size Halypalyk etipdirler de. Ya bolmasa Kakaw Orasahedow Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissör. Kakaw Orasahedowyň ençeme gowy filmleri we halkymyza hödürlän. Biziň hemmemiziň ol filmler aňymyzda, ýadymyzda olar şeýdibem Türkmen halkynyň aňyny öçmejek ýygy goýan Halypalar da. Çaraga görýäňiz size şolary işleşmek şolar bilen tede mesele edipdir. Köp zatlar şolardan öwrenipsiňiz. Olam näme bir hasam kemilleşip bir ustaatlyga ýetmäni ul goltgy berýärdi. Dogry. Tahna diline tafa getirmeli. Bizden keşfini, bolşuny
edim kılın oturup dursun hemme de eşiklerden sıkıvatmış olmalı. Ana şu zatları saltırak uygunlaştım. Yaşlılığın diyenem, şoň seni näme isleýänini düşündüm. Ana şonu şu keşikler skurýada. Çara inni 15-den ora kino filmlere düşdük zat diýdiňiz de. Inni şol filmleriň içinde has özüňize ýakyny barmy? Şu döredен keşifleňiziň içinde. Inni şu keşif maňa has ýarady. Men şu keşfi bir özüm has bir gowy kabul etdim diýen keşfiňiz barmy? Haýsy keşfiňiz has özüňiz haladyňyz? Elbette hemmesem eri keşiflen. Esasym men şu Galkan Kakan keşfini ajaýyp diýen filmde. Şonu maňa gahrman gözläpdi Muhammed Ak. Oňa käneler bardylar. Onuň bir kagaz anasy bir aktör gerek maňa bir jurnal kene sözü koyan tapilemek diýipdir Muhammed Feynan. Tutmasan halkart ederişde orma. Görüpdirdi. Ana bolýan maňa şu diýip öňüm görüp gitdi ol ýa-da bolyn. Şol men şol görýän şey diýen gahrmanyň keşplerini atdan görendirler-de gyzyklanyp. Kine rejissör Muhammed Feynan Hansyň halkymyza hödürlene şol ajaýyp atly filmi biziň hemmemiziň ýadymyzda, aňymyzda sizem türkmen halky Galkan Kaka diýip tanaýar. Halkyň aňynda galmak, ol elbetde halka täsir etmede halkyň aňynda galyp bolanok. Şoň üçin hem görýäňizmi şol keşfiňiz bilen ýyl halkymyz tanaýar. Diýmek şol keşfiňizden ýerine düşüpdir. Häzir şol filmden illeşmede ýetireliň, soň söhbetleşigimiz dowam edýär. Galkan Bey, Galkancan. Aman mı gelin, aman sağmı? Şükür Hudaýa. Galkancan kapda duran garlawazyny satýamış diýip eşitdim. Alarmyn bolum geldim. Galkanjana garlawazyny satynok. Garlawazyň iýesizmi? Hawa. Yok, bu öýüň erkegi iýesi bardyrak. O bar. Men bärde ho. Berekella Galkanjan. Hakyky Galkan boldun sen. Ýeneň atan gurbany bolaýyn adyňam tüýüp bilip takypdyrlar. Yaşlı, siz olavalı... Ah geldi. Bir jellap adyp eşitmedim şol obada. Şol meşhur jellap men. Galkanjan ullukan toy tutjokmuş. Elim ýokara harjan petrekmiş. Şoň çüýbem garlawaş diýen atyny, aýlawlary baglap ýören ýyllarym atyny gelmiş diýip eşitdim de gelýändir. Mehman illeşler bir tökötdeşdiňmi diýin Türkmenistanyň halk artisti Çara Berdiýew bilen dowam edýär. Çaraga kinotyny takynaşaty hödedi otyr elbetde siziň halkymyza ýetiren filmleriňiz o döreden keşiflerini diýsen kän ene şolaň birem 5-nji Hadina atly filmi bu filmim biziň mirasyň arhiwinde saklanýar-da halkymyza film gepleşik bilen bizde käwat onu halkymyza da ýeter bölekleri. O şonda siziň bir döredýän keşifiniz bar. Ol film diýsen nähili adamlara gülki, şatlyk paýlaýar sebäbi has bir degişmeleň üstü bilen film düşürilip halkymyza ýetirilipdir-de Çaraga. Şu hakynda da biraz gürrüň berseňiz. Oranmat gummat zanetdi. Kine suda gelip sene diýip. Onu bardım. Köp zatlar, ýani men okandatam, soň kinoda ýok zatlarym bar içinde. Sebäpden şo iş pursodyny şo gummat daşyny bir gowa tapsa ýelmek gidip oturýar eken. Ondan şo başlady onuň men bilýän şol Galkan Kakar kinonu gördü ol. Onuň sen söýdüň meni barlamolatdy. Teatr oynar keşfim var. Şolar görüp şo kwapda sıra gödüňi tutýan keşfini baýlaşdyrmak üçin gapdalanan şo gidip durgada onu eýtsenem, beýtsenem han ýene bir gaýtaladana diýip oturýardy da. Ana şeýdik şo çagyryp onuň başladyk bolan onu maňa ýadam diýip menim ýok ýadam ýok diýen. Ýödem ýadana okende şu şeýle bir zan, keş zanak bir işledi. Oradma işlerde. Hayran agadym. Şu hemmek şeýni ýadaýmady öýdi ýadan okdum. Şu bir ýa başlaýa da işe. Şu aňyr ýetdiňmi, düşdiňmi? Şunu şeýitmen, many beýtmen han diýip bize düşünürem ýetişir. Ýani menem ýene bir edäýär gaýtyr ýok diýdi käýerni. Käýerni ýene bir gaýtyradana diýdi. Diýmek gowna jaý bolan bolsa. Gowna jaý bolan da sebäpden şol 5-nji Hadina bilen ýani ajaýyp ara tapawdy. Yer bilen gök ýalyla gahrmanyň.
Onun önü şu göğün etpe entegem şun biraz yani şun teasinligini bersene diyertte yani traktör törünü düşünün adamlar guruşunu gözün möylördi kölöwden orup gören adam ýaly da. Ana şol maňa düşündürdi şey şunu yarra kahraman gerek diýip. Bir de ona bileceği şey bir ise çok kino çıkardık da. O filmler döretdiňiz. Bu filmim elbette bizim hemmemiz tomoşa etdik. Hemme halip aktörlerimiz şol filmde surata düştü. Şol film diýsen gowum düşürilip halkymyza ýetirli. Häzir illeşlenmede bu filmden bir parçany hödürleýär. Gülşat, ağayın Gülşat. Ura bulut, uracan tenim berdim. Gülşatcan berdim. Çoracan ne yapıyor? İğilip bana. İğilip çoracan. İğilip bana da ne? İğilip çatan. Belki terim beyle. Gürü olma anasında gönlü çapışıp duran. Ay, mene hüsada düşünyen. Ne yapalım? Bayrak kulağına. Uy, uracan. Bayrak. Kulağın. Bayrak. Yemek durdu. İğilip raksta yolunda traktörüm çapışık başlanır. Uracan. Ne yapalım? Ay, dur bayrak dolanay mı? Gülşatcan bayrak dolanay. Kulağına tarlak dolanay mı? Bayrak isteyen mi? Bayrak dolanay mı? Kulağın. Ay, çoracan düşüyor bakayım. Kulağın isteyen mi? Bayrakta dolanay mı? Gülşatcan geldi. İsteyen bayrak geldi. Bayrak Gerek can yanca ten koydun değil mi? Bayrak koyuluptur. Bir de bayrak koyulan dipi daha dondur. Şatcan gerek can onun yönüne bir çapışığı kırıktırmak için aydaydı. Çoracan. Dünya çapışır diye eşittik, at çapışırını eşittik, it çapışırını eşittik. Traktör çapışır diye eşittim nerede? Ayran! Havul gaz canavar! Vah bu canavar düşüplerin bununla terede! Hav canavar hav! Sen bir bilimle denk olma canavar! Hıvay seni yorumdan! Vah bir gödönen canavardan hıvay yorumdan! Can hudacan günahsız canavar tavur yorumdan hudacan! Ay tımadezine kaşanı buday diyer kovun! Can traktörden tatlan kovtay mekbire denk olma! Çoralar yarış diye dadın lüddeti. Çoralar yarış diye dadın kanatı. Yarışta atalamak yenmek. Yenmesen yenilir. Kutma. Ay teresinin kapağında var ya. Kuluğunda. Kapağında. Kuluğunda. Ay sen bayılma kapağında var ya. Kapağında. Ulan traktörden mekbire denk olma adam basattım! Acayip fırsadı. Kanatlı fırsadı. Gelirken sonuç için imtihana kanat verin. Acayip kanatlı fırsadı. Ne dünyada dünyada ilkin cevaptırmalar, traktörler çarptırmak tamazan gelmez. Zoralar yankı belirttiklerimiz yankı diyen kanatlı fırsadı. Yok diyen zoracağım. Ben kalbim eylem kanatlan başladı. Ana. Yaş diye dadın yemek, yaş diye dadın kanat şuda. Vay ana ben kökte. Kuşatsa ben kökte. Koşasın zoralar koşasın. Ay benim kökte olanı nemi. Hep zoralar. Bizim heriki baştan geçiren ruhmadı. Asmanı belirttiklerden kanatlı fırsat mı? Ay gereksen keresini men kökte var ya. Ay nemi diyorsun kuluğu. Koşasın var ya. Kuluğu. Ana var ya. Kuluğu. Kaza etmeşlerden kenarları. Rahat yaptık kaşlarına polklardan için. Mehvan iyleşler bir tökböt düşlüğümüdeyim. Türkmenistan'ın halk artisti Çağrı Verdi filan devam edýär. Çağrı ağay näşuat bir kino sanatına döreden eserleriniz barada keşfetmeniz hakkında tökböt edýärsiz. Elbette ençime halipalar bilen şeýle hem ýaşkine rejissörler bilen rahmet çekipsiňiz bilelikde filmler döredipsiňiz. Biziň kino rejissörümüz Wepa Işangulyewam ençime filmler halkymyza hödürledi. Ine şolan Wepa Işangulyewam rejissörlük etmegine halkymyza hödürlenen Urgunç Gözel Törewe Hanım adly filmim bir o film bolup halkymyza ýetirli de. Şonda sizden bir o
keşfi jalandyr ýani keniňiz. Bütün bir ilim öňüne çykyran bir dini hadım var. Bir gat akıllar adam, maksaka dediýän adam, bir göz ýetimi giýen adam ekenler. Şonu maňnanda, başlamada da onun nähili senarýany okuyan zat edýän. Çağa çykra tapak berip otur bolýan. Sen gelmeli wagtyndan giýse alyp geldiň diýe. Gören oğany arkasında durdu. Sen gelmeli wagtyndan giýse alyp geldiň. Bana Hoca Hafiz derler. Sana yatmağa yer verirler. İrer tirgiz akşam yer yali adı okudan verirler. Bir yer? Nere? Bir yere Darul Hikme derler. Hoş geldin gelen olsam. Sen şehrin köşelerinin yüreğinde beyik alim ulamaların, şahirlerin, akıllarların, siyahatçıların, dervişlerin bolanlığına göz yetiren olsan gerek. Ruhlarının şahat olmak için sen oları atlap ayet dua etmelisin. Sen şolun okan alımlarını alıp, tecrübelerini ulanıp, şolun işlerini amel etmeli varsın. Ötüydü şokinin özü biraz ağırrak bolly, diyecek bolýanym. Bolan şahsiyet, onun bir görkezmek. Ronyan da adam, çünkü olamda in goýulýan kesiplen bir şol. Her bir keşfi döretmäken şol keşfi aralaşmaly bolýandyr. Jaraga teräbi şol keşfin bir baştan geçiren pursatlaryny garal okap, şoň durmuşyny aralaşmaly, onu halka ýetirjek bolsaň. Her bir kino aralaşanda şo gahrmanyň akwalyny öwrenmeli aktör. Rejissör oturup düşünmeli şonu. Nähili adam gödüňine getirýän, näherrak kesip bolmaly. Ol her döwrüň özüniň bir eşigi bolýar, edim gylym bolýar, hühäfet bolýar da daş döwrüň. Şo howalatyny girer ýaly, kwapdaş adam bolmaly. Ol özüň şeýle akyllar adam bolan, şo madama törbe ganyma maslahat gerek bolsa, kyssanan ýerini dogry ýol görkezip barýan adamlar da alymyň bilimiň nähil ösünligini şu rejissör şu kino üstülen, kesiplen üstülen şonu halka ýaýyp berdi. Görkezmek başarypdyr hakykatdan hem häzir Mehribany ileşler kino rejissör Wapa Işanoğlu'yň Örönç Göleri Törebek adly filminden bir parçany tide hödürleýär. Hoş geldiňiz. Hormatly Hoca Hafiz. Hoş geldiňiz Törebek hanym. Biz bugün bu yere gürgenjiň alimlaryny, danalaryny, şahirlaryny, hem-de danşmentlerini, iň esasam binagerlerini çağırdyk. Görnähili ajaby iş edipdiňiz Törebek hanym. Siz bize olary deňli derejeli kabul etmäge ýardam beriň. Towuk edýän. İnşallah Törebek hanym, muňa gojalaňam göwnüpter.
Ine çarağa şu düşen filmlerinde özüňiz ses berýäňizmi? Oh. Ine olan biz üçin gyzykdylar. Olan bir ustatlygy talap edýär. Kino, tırnağotunda şu filmlere ses vermeň ödem. Indi başga filmlere de elbette ses berensiňiz ýöne öz kinoloňyzda özüňiz berýäňiz ha sesi. Sebep diýen bardyr. Şoň hüý häsiýetini Hawa. öwrenýän kino şonda. Ondan şonu özüň berseň, özüň heme baýlaşýan. Şonu ürjedip öwrendim-de. Türkmenistan halk artysty atalaw bir maslahat bermäni, gönükdirmäni ýaman şeýle şoňuny gürleşýän bolan şu aýdýan zatlar beýninden çykmady ere gürünýärdi, düşünýärdi. Ol hemme kişide bolanok. Şu spektaklda diýen zatlaryň gönükdirşi kelleden çykmady ere diýär. Häpden şu sesin näýe edip ýetirmeli. Bir hiç tomoşasyň şu montaj edilsini, bir ýere çatym edilsini, onuň geçişini bilen nokta. O seyredip oturda ödülmese bolýan o manysy. Hawa. Şo ýokda bolmaly, özüň ses bermäni. Sebebi halk eýän tanaýar da sizem siziň sesiňizem. Oo. Elbette şoň üçin her kim öz filmlerini başarsa, öz ses berse elbette ýerine düşýändir ol film Doğru, hatam. doğru. Hawa inne iştaýda çarağa bir film ýatlasyny gelýärdi. Kino rejissor Tapar Muhammed Jalliýewiň Türkmen halk kertekisinden alınan bir film ma. Yattam düşümde, tırsam hoşumda atlı filmi. Ine şonda da Wapay Şanlıyew bir go keşfi, esasy keşfi baş gahrmanyň keşfini jallandyrýar-da. Şonda da şo Wapay Şanlıyew Türkmenistanyň halk artisti Çar Feýtli ses berýär. Şo gowlunyň sebebi aktyor ustat ses berýänler barda sarfetli ýaly. Halipamyz da Türkmenistan halk artisti. Gulaga ýakyn etmek, gaty olan bir ustat. Sesem gatty uly täsir edýär adama şeýle gerek. Esasat da ola. Kinoda, spektaklda iň esasat sözler düşlük bolmaly. Oňa da ustatlyk gerek. Köp aktyor kino düşýärde ses berip bilen nokta. Ajrat turda. Ana sarfetli folat odatlary ökdi. Heme kinolara ses berýär, filmleriň ýa-da gowy çykmak üçin hemme sesler taýlap bilýär, aktyorlar taýinlap berýär. Adynagdan filmimiz var. Şonda da size de bir go keşif berilipdir. Paçan keşfini jallandyrýaňyzdan Ertek filmler bolsa bir zat gowy bolýar. Şo ananasyň elýär. Hawa. Häpden durmuşda şol binäýi ay o beýle o däliýärdi. Emma şonu rejissor öz okuwy bilen şu ertekini kinoda leýse görkezse has gowy bolýar. Men onuň rejissor diýen näle kefi zady paşalar çağırykdan erteklerde hemme zady göwni etip duran, hemme zady akly aňyr başyna etip duran, eşigi bol şu hüý häsiýeti bir tüsül şu adadyk ötürülek edilýär şo zatlar. Erteklik filmler aýdýan men. Onuň şonu şoň gürlegisi, seredisi, ol ýöne adamyň görse baka berse da iýem. Seredeniň şon bilmelle geň bolşlady. Hemmemiz üçin hakykatdan şol täsirli boldy da çarağa bilen ýadymyzda galdy şol film. Häzir iýleşlemede de şol filmden bir parçany hödürläýär. Men sana ören köp soraglar berdim. Senem hiç hili gorkusuz, ürksüz, mekirlik etmen. Men ähli soraglarıma jogap berdim. Sen bana yarayan yigit. Şoň üçin men sen bilen pek yürekden gürleşdim. Elbette, Hudaý diýene Hudaý ýetirýändir. Emma ölümden öli. Hiç kime sıpma yok. Baýa da, garyba da, akıllara da. Menen tek ayetde diýerkem, taqdymy ýeki tak gyzymyň münasip adamsyny oýky etmeli. Men agtyk söýmeli, agtyk ulusda ýaşaýarlygym sebäpli. Ne men şalygymda, ne goňşalykda. Hiç bir yigit men Melikämiň garşysyna görüşe çykyp ýeňip bilmedi. Howa mehman ýigit. Ýöne sen biziň toý däpde surlamyzdan habarsyňla? Ha? Ýöne sen özüň synajak bolup, özüňe artyk baha berýän edälsiň-de herne. Ha, ýigit? Şeýdip synak görünlerin hemmesi bu tornoksuz baýlykdan çıda düştüler. Men öz güýjüme inanýan hökümdar. Berekella. Sinan şu görmäge ruhsat edin. Men hemmesini höwes bilen, ihlas bilen ýerine ýetirmäge taýýar. Koy Allah, seňeden arzu isleňi eşitsin. Häzir
Melikecan bärik geler. Şoňdan oturypsyk, söz düşüber. Oğuzhan Adanaki Türkmen Film Birleşigi halkymyza gowy filmler hödürledi. Oğuzhan Adanak Türkmen Film Birleşiginiň döreden filmleri kino festivallary, halkara kino festivallaryna gatnaşyp gowy bayrakly orlara munasip bolup gelýär. Bul biziň hemmämiz gowundyrýar, duýsandyrýar. Siziň mene şön filmiňiz we şonam ýatlaýaly özök dogallamyz bilen birlikde alınan Maktumul adly filmi bul biziň akyllar şahyr Maktumul atamyzyň ömür döredijiliginden bir töhfede açan filmde. Hawa bu filmde de tez şol Döwlet Mehmet Aladyn keşini jalandyryp sana da şeýle şo keşfim diýsen ýerine düşüpdir. Elbetde görýäňizmi Ýankyal Paçanyň bir erteklerdäki gahrmanlyň keşfini jalandyran soň ýa bolmasa şunýaly bir şahsiýetlerimiziň keşfini jalandyrmak ol bir aýry hersiniň dünýäsi aýry da. Inni hersiniň şol dünýäsine aralaşmak üçin elbetde ustatlyk gerekde. Her keşfin öýe ykbaly bolýar. Adada atamyň keşfi ýoşadan girip şyp uğradyk da. Onuň bir ýerine şu rejissör näme şonu ýalak etdim. Onuň bolýam diýip sorýan özüme. Şo döwürde näde etdi, näde jogap berdi, näde gurlardy, näde oturup durdy hemmetini öwrenmeler öýdüşiňde. Ýazarlardan, şahyrlardan şu özüm gözlenýän zatlary öwrenimde. Ana şeýle şol özök dogunumda düşünip kinomda. Men özümem atgorýan. Ata vatanymyz dost dogallygyň agdyrlygyň mekany orada. Şu dost dogallyk film bir Maktumul adly filmim şeýle ýerine düşen film bolýar. Çaraga elbetde Maktumul atamyzyň her bir titrini türkmen halkyna gydylagaplap o nesilden nesile geçirip gelipdir. Inni görýäňizmi şonu da Maktumul atamyzyň kakasynyň keşfini jalandyrmagam gaty ustadlygy talap edýär. Ýan gaýdyşyňy diýär görýäňizmi? Siz eýýäm özüňiz halipa bolsaňyz ençeme halipalaryňyz deň duşlaryňyz bilen şonu maslahatlaşypsyňyz. Sebäbi ony halkymyza idil bir şol ilmli, bilimli akyllaryň bir kakasynyň keşfini halkymyza ýetiräýmek, ýerine düşüräýmek gaty kynna. Häzirim ýerleşlemede şol filmden bir parçany hödürläli, soň töhfetdeşigime dowam edýär. Ya Allah. Maktumul. Dinleýän atam. Oğlum. Soňky döwür daşyňdan feýinleýän bolýan. Sen bir hil agyr aladaly görnýäňler. Eýgilik midir? Düşünür hani. Paş eyle sırrını. Saklama oğlum. Atam. Doğru diýebilmen ýüzüň şeripdir. Eger ruhsat berseňiz sapara gitmekçi. Sapara? Näýli? Nirä çık bilen oğlum? Buhara ata. Nesibämde bar bolsa Hywada. Öz ilmimi sowudum artdyrmak isleýär. Nowaý, Fizuli ýaly öz ene dilimize gözel şygyrlar döredesim gelýär. Bir ýerde bar bolan bilimler göwnüme bolmasa maňyny azlyk edýär ata. Ören. Beýik maksat oğlum. Bizden öň ötüp giden ilm eýeleri, söz ustatlary, hatda men özümem
telim gedek öz ene dilimizde şygyrlar, gadallar düzeýinip ençe gedek finaşyk gördüm. Ine çaraga şu wagt ata watanymyzda bilýät parahat watanymyzda gahryman arkadalyk gahryman terdarmyň daýatyna biziň medeniýetimiz, sunnatymyz bir güllüýä, gülaçýa diýsek ýalňyşmasak gerek. Biziň medeniýetimiz ösýä. Hawa idil bir kino sunatyna da, teatr sunatyna da şonýar ol ösüşler gadanylýar. Teatr sunatyna da birine siz rahmet çekýäňiz şol teatr sunatynyň daşaram öz bir kino sunatyna da goşandyňyz, goşup gelýäňiz. Bir teatr sunaty hakynda da bir aýtsak, şu teatrda halipalaryň bolşýar elbetde şagirdleriňizden badyr. Şagirtler ýaş aktyorlara halipalyk etmek teatryň hakynda da bir gurrun ýerseňiz. Teatrda köpçülüklerini işte. Hepden onsunum şol spektakl ýa-ni geçip işen başlanan okur uğranan bunu bana vertek onu ondan kelede gidip durda. Şoňa man onu vermedi o. Hap meni etsekdim o diýsen, onu ýoşadan restoran ýanyna barýan, men öýüm şunu görýän, şunu men etsem bolan, kafeýna tam diýip bolýar. Diýjek bolýan teatrın özünün bir içinin bir çekeleş gidýän ýerler bolýar, zat bolýar. Onun aktyorlar işläp başlanyna bilsen öňräňini aýtmaly şonu şagirtlerine. Ana şo taýan şey diýen beýletmenler, öwürli aýtmaly diýip tomaşyz beýlede sen arkaňdan aýdan onu eşdilen o. Ýa-da oğdan olan o. Ummana şu arkaň bir köp aktyor ýadyna çykarýar da, şu spektaklyň özüniň bir ýörelgüsine girýän bolsa, madama biz tomaşa zater gurulmalar. Teatrın edat düzgün näşol. O tarafymı diýip, bu tarafymda arkamda diňe öňüňde şuşdaýyk gurulmaly. Teatr diýip berýän ýokman bir waka, bir monologlar galýa da. Çaraga Ozxanadan naqy türkmen film birleşigi Mahtumul Atamyň ömür döredijiliginden töhfedatçan köp filmler halkymda hödürletdi. Ine şolaryň birim Arslan Eýberdiýewiň Istärn adly filmi. Bular bir öz başly täsirli film boldy. Ine şonu siziň ogluňyz Döwletberdiýew hem go keşfi jalanlyrýar. Hawa şonu ustatlyk bilen şol özüne ynanlan keşf bermek başarypdyr da. Görýäňizmi şol filmde bir hili türkmen halkynyň mertligi, edermenligi bir hatam açylyp görkezýär da. Rejissor diýjek bolýan adam şu rejissor şu aktyorlar gatky taýlapdyr. İslendik tarih kino bolýar, berler. Şoňa bir maslahatçy gerek. Ýa-ni iş boýunça, şu döwrüň guruluşy boýunça, däp bestur boýunça, edim bolan bestur boýunça oturup dur. Hemme zat gerek de däpden 19-njy asyrda şu näde edildik ha, 20-njy asyrda näde edildik. Ýokman ol şoň üçin seredilýär. Tarihde näde şeýle bolupdyr diýip. Ana şu zatlar üns bermekden men haýyş edýän hem arzu edýän. Elbette bu filmde de hawa şol egneşiklerem gaty mene ýerine şuturmak edýän çaraga ştaýda häzir şol filmden ýerleşlemede bir parçany hödürläli. Tuğleme Magtumulcanyň diýmedik aýtmadyk wady ýok. Ähli zady bir belläp ýagşyny ýamany haramy halalyny tap bilipdir. Herne baryň bolsa bag şeýlemel insanyň barlygyna şükürler kılıp ýörmeler. Nem üçindir dogry ýol bolup haka ol berip ýörmeýärlerkä. Wagty gelir. Tutup bagyrlaryny oýkaslar gelir. Emma giç bolar. Ondan esasy mesele bu däl. Esasy mesele gözi bilen gaşarlygyny düşünüpsizlikde. Düşünüp düşünmediýär zat ýok berdi. Harın işi hardır dostlar, müň magtasan atsa olmaz. Görünüp duran zat bu gözü. Eşek eşekdir de. Heyde eşek gorda, atın yerini tutarmy? Deňemege maýtdyr. Şahyryň aýdan bilen zamany öz aýbyny ýüzüne alýan bolanlygyny alla näme ýaşaýyş bolardy. Döwlet Ali, sen öz muatlygyň bilen sorundan Oğul Polat, sen olsa muatlygyň bilen sagyndan bararsyň. Olly ýetim, senem şükür bilen owany orasaňyz. Galanyňyzda men bilen bolup, şahyrymyzam dilek edip berse onsoň haýyr bolar inşallah. Akberdi awşordur. Begenjal terdarym olara kömege geler. Gapdaly bile hanal terdarym. Olar nädir?
Qara görüp düşman nisen, her yetene merdan nisen, namart görüp yaman nisen aman nur otuvellidir. İki gözün birim bolsa yok etmeli. Hani? Der gazap bolup dünýäni düňdörjek boluverme. Aslyňmyr, düýbüňmyr. Sonra bideşberden bir dogonyň, bir daýyň, bir ataň arkasy, bir eneň arkasy, baryň bir ilen salan. Dogry, Türkmeniň garşyna uruş diýen gök gelermiş. Ýöne bir iş telekdir, telek. Haka gol verip oylanmak gerek. Onsoňam bir zady bek bellän. Her bir iş tu seňirikden amanka geňeş edip çözmeli. Geňeşlip silen doğan. Gıyıska bolmaz. Çarağa bugün biziň gepleşigimizde gelip gurrunlar berdiňiz, halipalarymyzy ýatladyk, düşen filmleriň hakyna söhbet etdik. Oğuzhanada Türkmen film birleşiginiň halkymyza hödürlän ajaýyp filmleri hakyna halkymyza tanyş etdik. Biziň gepleşigimizde gelip beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Bitdi-de ýene-de işiňizde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Elmadama biziň medeniýetimizi, sunatymyzy ösdürmekde, kino, teatr sunatyny size uly üstünlikler yaraňyz bolsun. Hawa biziň aramyzda elmadama mektep bolup ýaşaň. Tamam. Sunatymyzyň hakynary, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman ferdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Başladyk bolsun janyr sag bolsun. Çarağa sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. İl halkymyzyň gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman ferdarymyzyň ýene-de göwnünden turjak ajaýyp eserleriňiz bilen, ajaýyp keşifleriňiz bilen halkymyzy, il günümizi begendirersiňiz diýip biz ananyat arzu edýär. Ýene-de sizden gow keşiflere garaşýar. Sag bolun, işiňiz ogurna bolsun. Sag bolun. Ine diýdiler, biz şunuň bilen gepleşigimiziň bu gezek sanynam geçerip gotorýar. Betidiň ähliňizde jan saglygyny, arsgal döwletdilligi, maşgala agda berligini arzu edýär. Egerde biziň taýýarlan gepleşigimiz siziň göwnüňizden turan bolsa, onda biziň rahmetimiziň ýerine düşdigi bolardy. Bizi şeýle parahat toýly mekanda ýaşadýan sungatymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman ferdarymyzyň elmadama jaldary sag bolsun, ömürleri uzak tutýan tümli işleri, diňe rawaşlyklara wekdensin. Elmadama biziň medeniýetimiz, sungatymyz güllesин, gülaşsyn, dünýä ýaňsartyn, ýurdumyzda parahatlyk höküm sürsin, toýlarymyz toýa, bayramlanmaly, bayramlaşsyn. Hoşda bolun mehriban illeşler. Elmadama sağlıkta toýlarda görşelin.